Türkmen-Özbek serhit geçirgelerine harit dolanşygyny çäklendirme girizildi. Demirgazyk Türkmenistan bilen Özbegistanyň arasyndaky serhit geçirgelerini täze çäklendirmeler öz güýjüne girýär. Häkimetler Türkmen-Özbek serhit geçirgelerinden syýahat, sowda we ýaşaýyş wizasy bar raýatlaryň ara çäkden harit geçirmeklerine gadagynçylyk girizdi. Bu ýagdaý tölegli wiza bilen harit gatnadýan raýatlaryň girdijilerine uly zarba urdy diýip Azatlygyň habarçysy 15-nji ýylyna maglumat berdi. Qadağançylygy ýerden döwlet strukturalary barada maglumat bilen gürrüňe dowam eden habarçy Daşowyň vilayet häkimliginiň hemde organ işgärleriniň bu çäklendirmelere gödäwçilik edýändigini aýtdy. Serhit geçirgelerine haritlaryň dolanşygy Türkmenistana Özbegistandan dollaryň girmegine ýol açypdy. Emma gynansak da inni Daşowyň işsiz halkyny çörekden kesdiler diýip Azatlygyň habarçysy ýerli ýaşaýjylara salgylanyp gürrüň berdi. Onuň sözlerine görä iki ýurdun arasyndaky sowda dolanşygy Türkmenistana Hytaýdan getirilen elektrotehnikalary türkmenleriň Özbegistana geçirip, her bir raýatyň 2500 Amerikan dollary möçberine maliýe serişdesini ýurda girizmäge mümkinçilik berýärdi. Şol bir wagtyň özünde agzalýan biznes bilen meşgullanýan raýatlar döwleti wiza proseduralary bilen bagly paş töläp döwletiň gaznasyna da goşan goşýardy. Gynansak da bu girdijili işin soňu bolmady diýip habarçy sözüniň üstüne getirdi. Ýatlasak şu ýylyň 23-24 aprel günleri Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 2 günlük resmi sapar bilen Özbegistanda bolup, iki ýurdun arasynda dürli ugurlar boýunça degişli ulalaşyklara gol çekilipdi. Ýöne agzalýan gepleşikleriň gün tertibine serhit geçirgelerine harit dolanşygyny düzgünleşdirmek meseleleriniň girizilmänligi resmi beýanatlarda agdalmanly. Resmi saparyň dowamyny Özbegistanyň we Türkmenistanyň ara çäklere goly regionlaryna ýaşaýan halklarynyň serhit geçirgeleriniň düzgünliginiň gowşadylmagy barada umyt edenliklerini Azatlyk radiosy ýerli ýaşaýjylara salgylanyp habar beripdi. Azatlyk radiosy bu barada serhitiň Özbek tarapyndan taryhçy Nemat Polwon bilen 23 aprelde söhbetdeş bolanyny, ol adamlaryň iki ýurdun halklarynyň arasyndaky gelim gidimi edilýän gödäwçiligiň gowşadylmagyna umyt bildirýändigini aýdypdy. Belki çegara hududunda bir bala vardı geldi bolsa, aldıları bolsa, çünkü serhetiň üstünden päsgelçiliksiz gelim gidim bolsa, alış çalış bolsa gowy bolardy. Sebäbi biziň gelip çykyşymyz bir, dinimiz bir, dilimiz bir, halklar birek mudama gowy görýär. Biz uly umyt bilen garaşýar diýip olaýdypdy. Halaşynda ketde umytla ketde netijeler tutmaz. Ýa-da sersalsak 20-nji asyryň 1-nji çäreginde Merkezi Aziýada sosialistik respublikalar ýokdan bar edilenine täze döredilen Türkmenistan SSR bilen Özbegistan SSR-niň arasyndaky çäkler aýdyňlaşdyryldy. Ýöne aradan 7-10 ýyllygyň geçip 90-njy ýyllaryň başynda ýurtlara garaşsyzlygyň berilendigine garamazdan iki ýurdun arasyndaky serhet gümürtükligi 2004-nji ýyla çenli dowam etdi. 2004-nji ýylyň 31-nji maýynda Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi iki ýurdun arasyndaky serhet gümürtükliginiň aýdyňlaşdyrylanyny oglan etdi. Ýöne häli bu güne çenli iki ýurdun arasynda serhet meseleleri boýunça döredilen hökümetara işçi topary ara çäkleri bellemek boýunça duşuklary gurnap gelýär. Meselem agzalýan hökümetara komissiýanyň duşugy 2017-nji ýylyň 1-6-njy dekabr aralygyna Daşowuzda, 2018-nji ýylyň 2-nji aprel günü Türkmenabad şäherine geçirildi diýip Özbegistanyň Daşary işler ministrligi ýaýradan degişli beýanatlaryny aýdýar. Türkmen-Özbek serhediniň uzunlygy 1621 kilometr bolup, ol Daşowuz we Lewap welaýatlarynyň serhet çäklerini öz içine alýar. Iki ýurdun serhet geçirgelerine harit dolanşygyny girdilen öňe sürülýän gadagynçylyk barada Türkmen resmiýleri henüde çenli çykyş etmedi.